İlki özüňizi arda tanıştırsaňyz Mekan Jumaýew. Ondan soň kursuňyzy arda dowam etsek. Men Mekan Jumaýew, Türkmenistan'dan Daşy vilayetinden. Indi ýene 2 aýdan 4 ýyl bolýar Python bilen işläp öğrenme as a Python developer ve bu 4 ýyl dowamında türlü freelance işlerini işledim. Bot, automation, software developing ve son kuvatlarda data analysis orunda bir freelancer şeklinde işleyen Amerika'dan bir project alıp bir company'den şeyle şekilde data analyst orunda işleyen ve öz geçen yollarımdan işin nähili prosesin nähili devam edýänliginden işte Türkmen cemiyetine öğretmek için şu maksat bilen şolary alyp kurs edeldidik. Hato geçen gezek bizem geljek kärler diýen bir video ýazgy edip webinar şeklinde. Sonra da data analitika iň birinji top 5 işin arasında durýardy. Hatda bir talap edilýän işde esasan soňky döwürlerde datalaryň köpelmegi bilen her bir kompaniýa kiçiligine garamazdan gerek bolup durýan bir hünärmen bolýardy. Hatda bu hünär häzir diňişden görüňärseňiz data analyst bolýan näme etýär? Näme bilen şulanýar? Data analyst bu işte database, datasetlerin üstünde statistik analitikleri, statistik derinöwleri birinci ýygnaya, işleýär we ýerine ýetirýär. Indi işleýär we ýerine ýetirýär açsyk, işlende işte şu database, datasetlerin içindäki datalaryň üstünde analitikleri ýerine ýetirýär. Bu requirement'e göre, nähili talaba göre, belli bir talap bolýar, şoňa göre işleri ýerine ýetirýär analitiki. Ve sorulara cevap tapýarlar ve dataların kullanıp bilinjekdigini gösterýärler. Şeýle meseleler bolýar, as a data analyst bir topar bolup işleýän, hemişe ýeködüň işlemeýän hiç açan, elbette ýeködüň projekt alyp işläp berersiň ýöne tapmak gaty kym bolar ýeködüň, hemişe bir team bolup işleýän. Ve senin öňüňe düşýän bir jobyň bolýar, senin öňüňe düşýän bir wezipen bolýar. Şo urda sana zatlar, problemler berilýär we sen şo urdan işleýän. Şo urda datalary nädip çözüp biljekdigini işte tapýan, discover edýän we düşündürip berýän. Soňundan şolar nädip edýändi. Okay. Başga şundan belek eger soramyz bar bolsa berýän prezentasiýamyz barada umumyň kurs barada, soň Mekanyň özi barada da ýa data analitika barada soramyz bar bolsa ýazyp durýaryň, siziň soralaryňyz arasynda men Mekany sorap durarym. Dowam edeýle. Mekan. Why is that? Data analyst bolmak üçin näme gerek? Nähili okuýplar bermeli, nähili okuýplar bilmeli, şolar hakynda aýdyp geçelim. Indi has gowy düşünýär şu ýerde data analyst näme diýen, nämeleri bilmeli, şu ýerde has aýdyň bolýar käbir işte üstü kapaly zatlar. Birinciden data cleaning and data preparation, işte data preprocessing diýilýär muňa. Datalary arasalamak, bir ulanyp bilinjek derece getirmek, işte şu bolýar data preprocessing bolýar ve ilkinci adımlardan biri bulam ve onun için hem SQL kullanılıyor hem işe şunun için bizim kursumuz SQL'dan SQL'dan başlıyor. Ondan sonra data analysis and exploration yani analiz etmek ve käbir datları decipher etmek, discover etmek, exploration has aydın aýtsak data dünyasında data modeling diýen zat var. Yani data setleri, maglumat bazalarını birleştirmek belli bir common bir zada göre. Indi şu ýerde data maglumat bazalarının içindäki datalara, maglumatlara gowy düşünmek üçin data exploration bolýar. Bulam ilkinji adım bolup durýar. Bir analiz et başlangatyň. Senin data setiň içinde näme bar? Şu maglumat näme diýjek bolýar?
Onun için hem visualization, calculation, işte görselleştirme, grafikleştirme usulları bilen biz explore ederiz. Ondan sonra statistik knowledge, statistika bilmeli hükmen yağdayda data visualization, dataları grafikleştirmek, dataları işte görselleştirmek, grafik haline meaningful, manili bir zada geçirmek. And dashboards and reports de. Dashboards ve reports tapavudun ehli. Dashboards bir yerde bir neçe grafiklerin, chartların bir yerde cemlenmegine ve related topic, yani birbiriyle bağlantılı topikler hakkında chartların bir yerde birleşmegine dashboards ile. Reports olsa just single topic, yani bir topiğin hakkında chartların bir yerde toplamağına reports ile. Dashboard öğretmek, report tayinlamak ve şolar gerek data analyst olmak için domain knowledge neymi? Bir uğur hakkında bilgi sahibi olmak. Şu hakkında senin domainin bilgin olmalı, Problem solving, data dünyasında senin ayrıtılığın, senin data analyst dediğin zat şu. Problem solving, how to approach you. Nähil yakınlaşan bir problemleri. Yani katı ösem olmalı, ösmesi için hem problem solving köprak practice etmeli, köprak işte projectler etmeli. Ve writing and communication skills. Bu da indi ediyen zatlarını teamine ya da team oluşlarına sen açaçan düşündürüp bilmeli. Şunun için hem writing and communication skills hükmen suratta gerek. Men kursun devamına dine tekniki men öğrediyen, tayinlayan. Writing, communication skills, problem solving, domain knowledge, statistika oları öldürü ayrı kaptaldan öğrenmeli oluyor. Ve elbette men tipler bererim, net öğrenmeli. Yani men technically öğrediyen. Net kullanmalı, net işte prosesi düşündürüp. Technical adına öğrensek belki communication problem solving on tecrübe bilen üstünde işleteler öğreniplerlerden. Indi data analyst indi nemeler ulanıyor, nehilli software'ler, nehilli tool'lar ulanıyor diysek, in köp ulanıyorlarını sanırdım aslında katken ya onlarca vardır işte ulanyan günün devamında. Yani in common şular ve gerekliliği, yani ilk işte 4 şular geliyor. Birinci öğrenme zatları. SQL neme işte data cleaning, manipulation için işte time preparation, dataları işte collecting, yani dataları çekmek için SQL kullanılıyor. Yani en birinci de şu geliyor. Tableau işte bu business self-service software, yani data visualization, dashboard için, report, storyler için Tableau ve en köp requirement, yani köp talep edilen software'ların biri Power BI, şu Microsoft'un software'i, bulam şu yani data modeling için hem has köp talep edilen zat sonku doğruda Power BI Tableau'dan ömüttü. Ne sonku 2027 yılda talep edilişi boyunca ve Google Analytics bulam kaç köp talep edilen zat işlerde. Şular yalan data analyst bolması için nähili gerek, näme ediye şolar hakkında geçtik. Endi olsa zade geçelim am bizim kursa menin nähili prosesten geçes, nämeler öğrenir, şolardan geçelim. Yani data analyst näme diye nämeler ulanıyor, şoları eğer görüp biraz şoları düşünen olsanız ve şoların %90'ını şu zatları gerek. SQL, Python, Tableau ve bunların öğrenmesi vatalyan zatlar şunun için ayrı edildik ve ayrı partlara böldük. İlki SQL, sonra Python, sonra Tableau geçeriz. Indi kursumuzun birinci partı SQL olur. SQL'da näme öğreneceğiz? Şolara geçelim. Geçelim.
SQL'da dürlü SQL software'leri var. Onun menin işte kursumda öğreteceğim MySQL olar. Ve MySQL'da nähili konseptleri öğreniriz ya da umuman SQL'da nähili konseptleri öğreniriz. Şulara relational database. Relational database'i düşünmek. SQL diyen zat relational bolması. Yani yoksa NoSQL diyen bir zat var. Olur zat değil de. Yani no relational database olur. Şunun için talep edilen zat SQL yani SQL ikisine maydalar. Ve MySQL'da işlemek yani MySQL'da kodu değişti yani MySQL'da ne işlemedi, nähili statementler kullanılmalı, şolara geçeceğiz. Ondan sonra data warehouse dip ayrı bir zat var. Katı mühim zat şu data warehouse'u düşünmek katı vacip zat ve şuna boşayın dedim çünkü ediyen işlerine has kodu düşünmek için şu konsepti bilmeleri gerek. Okay. İkinci partımızda Python. Indi Python'da nämeleri öğreniyoruz? Python'da men şu bibliotekaları koştum. Bir ilk bilen fundamental bilen başlayat. Sonra pandas, numpy ve şuları öğreniyoruz. Bular saylanımın sebebi bir data analyst'in ulanıp bilenceği yani ulanması, bilmesi gerekli library'ler, işte bibliotekalar. Ve yankı yukarıda işte data analyst olmak için skill'lar dedi ya. Yani olan zatlar okuyuplar. Ana şu taydaqlan köpsini hem biz şular bilen yerine yetip bilýäs. Data visualization, web scraping, webden data çekmek, şolary görürs. İşte data manipulation, şolary pandas, numpy, scipy bilen şolary öğrenip geçeriz. Hem real time projectlerin üstünde işleriz. Projects deyip bir ayrı bir part ederiz ve şu taydan bir 10 tane project etmeni düşünýän hem has genişleyin. Yani project ettikçe adamlar näme de oturanı, şu öğrenen zatlarının nämedigine düşünüp diye. O şu yerde geçmekte şunu sorasın gelle. Bize de köp sorularda şu kursu okumak için programlamanın esasını ya da Python'ın esasını bilmeli. Mesela şu Python'a değişli zatları aysi level'daki adamlar değişli misal için basic level'daki adamlar şunu okuyabilirler mi ya da başında başlayan mı ya da belli bir başını öldürür bilmeli olan. Şimdi şu zat var ben fundamental oydum. Yani Python'ı yani oldan başlayan yine de elbette yönü Python'ı bilmeleri ya da bir programming'de ne tolka Python yani programming'de cover işte data types näme, objects näme, şolar ýazatları bilmeleri özünün öğrenme prosesini tizlendirir. Yani ve men şu zat etmeýände siz menin kursumu alın ve siz %100 şu zatı bolýaňyz diýmeýän. Bu zatları men işte bir ayda SQL diýýärsiz, iki ayda Python diýýärsiz. Ýöne katı az wagt ve şonun için hem köp okuma, köp praktis etme zat talep edýän zat. Ve olaryň ödeline, öğrenjek bolýan kişilerin ödeline burdar. Anlaşmalar ýazyp bilýärse, kursumuzy qys galdyp, azawata getirdik. Köpmen muny kojaga adamlar ýürüýte wagt aýyrmaly bolýarlar öwrenmek üçin. Ve daşyndan hem özleri gaýrat görkezmeliler. Özleri daşyndan okumaly. Hatda häzirden okujaklaryňyz bar bolsa, häzirden Pythonyň esasyny özüňiz öwrenip başlaýaryň. Eger hakykatdan hem data analist bolasyňyz gelýän bolsa da kursa katnaşyp Python'ın esaslaryny öwrenmeleri gerek de. Iň şu zat etmeli ilki data analyst bolmagy, yani %100 özün bermeli. Okay, men şu urda gitjekdiňe. Men şu zat etjek. Yani biraz içinde passion, hyjuu bolmaly. İki birazcık şu data analyst näme edýär, nähili proseslerden geçer. Şu arada birazcık öyle research etsin. Hökmen suratda işte bir programming zatları men yine de geçýän fundamental. Yine de olat etkilen. Yani men kıyska wagtyň içinde geçen. Yani tez aýdyp geçen ve olaryň işte nähili diýen düşünüp bilmeýlerine bagly. Şu zady. Çünkü katı üns talep edýän zat.
katı öğrenip oturan zatlarımız kiçi dat değil ve data analyst'ı 6 ayda yetiştirmek edilir bootcamp alıp burada olur bu. To häzir soralar gelipdir ýa-da edil suat wagtydan indik saatlarda häzir birleşemizde sora gören siz dowam ediňizler lütfen. 3-nji partymyzam Tableau ve şu an analitika dünýäsinde iň köp talap edilýän ve iň meşhur software, işte self-service software diýilýär business analitika. Batı güçlü software ve nähili diýen şu zady bilmeleri öz kualifikasiýasyny arttırarlar. Ve Tableau ile nämeler etbilýän näşer data visualization ve öwrenjek topiklarımız bu data visualization Tableau software için köplendi vady data visualization grafika geçirmek. Features özelliklerini ayrıcalıklarını ait geçeriz. Nähili işler, nähili produktlar var, kampaniyadaki yerler, nähili advance'ler, nähili şolatlar ait geçeriz ve öğreniriz ve practice ederiz. Yani Tableau'dan sonra diňe Tableau, şu partdan sonra diňe Tableau işleriz tamam. Şu partdan sonra data analyst dünyasında. Şular ýa sora gelipdir. Ýani özüňizem aýtdyňyz, Tableau wa ýa-da soňky döwür Power BI has trend boldy diýdiňiz. Bir ildeşimiz şular ýa soralar Tableau bilen Power BI'ň tapawuty näme diýär? Haýsynda näile features bar, haýsynda näile benefitler bar, premiumlar bar. Belläkçäňiz. Özüm Power BI ulanýan, ýani web dünyasında projektlere bağlı talep edilen zatlara göre işleyen Power BI'de data modeling haskatı ösen ve onu Tableau'dan ayırayan zat data modeling. Eğer sorayan kişi Power BI sorayan kişi data modeling bilse düşünür. Data modeling näme? Bir näçe data set verilýär eline ve şu data setlerin arasında bir-birini bağlap bilmeli. Bir näçe eline 10 tane data set verilse şolary bir-birine bağlamak bir common bir zada göre şoňa data modeling diýilýär ve gaty öşen Tableau'da ýok şu data modeling. Elbette ulan bilersin ya 10 tane data seti boş işläp bilersin ýöne has aýry bir part var Power BI'da. Ve calculation'ı gaty öşen Power BI'ye. Bu calculation'ı yani uçuran işte şey diyor öyle. Şaşırımlı zatlar etip bolýar, kompleks tasklar çöz bolýar. Hato. Devam edelim. Ve Tableau Power BI free, Tableau desktop paid version, free version ama Tableau public. Onun feature'ı biraz pesrek. Mükemmel zatlar yok. Yani üç küçük zat deldi. Inde ait geçmeli olsa. Power BI free, Tableau işte paid diye. Yani free version'ın var. Tamam. Şular ýa şahsy soralar gelipdir. Öz zadyňyz arada professional background'uňyz näme diýip ýa 4 ýyldan beri Pakistan'da işleýän edil häzirki wagtam Amerikan Birleşmiş Ştatlarynda bir kompaniýada freelancer bolup işleýän edi. LinkedIn barmy? Diýip soralar gelipdir. LinkedIn açyp bileňizmi? Ekanjyma aýtdyňa açmandyňyz. LinkedIn yapıp bolan için men ulan bilmedim. Häzirim gelip hiç elimde meşgul açman doğru emas. Ne senler Russiýada bolýan wagtym ekanjyma Russiýada LinkedIn yapyp şoň üçin Canberra'da da trendden edilip beýleki ýurtlara garanda. Siz näçe wagtda data analist öwrendiňiz ýa? Men 6 ay öwrendim. Ýöne men 6 ay öwrenmegiň sebebi men Python bilýärdim. Meni bir diş ýokary galdyran. Ýöne men 6 aýyň dowamında näme zatlar öwrendim? SQL, Tableau, Power BI, Tableau Prep, Alteryx, Agile Methodology, şu zatları öğrendim. Ve prosese düşündüm ve project et başladım.
Son şulara soraba. Nerdeling agaramazdan eger data analyst bilýän bolsaň dende server kampaniýalaryna freelancer bolup işläp bolýar da şeýlem diýär. Elbette. Yeketek gerek. But I'm speaking English. Hatta bizim kursumuzun aýratýanlygam şo diýipler. Mysal üçin şu okaňyzdan soň sizin özüňize de şu urda işgär gerekdi. Öz ýanyňyza işgär edip alasyňyz gelýärdi. Internship edip. Bir 3-4 şeyini şu birlikte işlemek için filtre edip selcelip alacak bolýar. Hatta öňüňizdäki slaýdda şu arada da bada ikän. Bolýar, dowam edin. Ve işte şu zatda 3 parti geçenden sonra 3 parti öğrenip bolandan sonra belli bir examen ýalap birdat bolar, hemmäňde bir projekt berilir. Şu projekti sizin nähilli present etişinde çözüp bitişinde baglykda internship ve freelancing meselelerine geçeriz. Yani internship nähilli bolar. Menin projektlerim gatnaşyp projektlerde belli bir parti almak, bir parti koşulmak. Ondan sonra gelecekte işte düşünsem ayrı bir projektleri işte projekt alıp ve şolara geçirip vermek. Gatoo yani 6 ay diýip belläp geçdiňizde kursum möhleti bu 6 aýyň dowamında näçe ay näme zatlara öwreneriz? Mysal üçin SQL näçe aýda öwreneriz? Python näçe aýda? Üçüncü bölegi Tableau näçe aýda öwrenerler? Men SQL'ı bir ayda öğrendim. Şonuň üçin hem bir ay goýdum. Men SQL'ın topiklaryny içindäki zatlary men düşündürüp, bad etmegime men bir ayda düşündürüp bilýän. Ýöne garşydaky şo gününi belli bir bölegini şoňa praktis edip, şonu gapdaldan goşup öwrenmeleri gerek. Bir ayda öwrenip biljegine wadym ýok. Öwrenip biler. Gatoo onda 6 aýyň bir ay SQL beýlek Python bilen Tableau'da 5 aýyň içinde de Python 2 aya koyduk. Çünkü Python'da damgaçken zat var. Yani zatlara geçecek egerde ekeceğim. Nerede şu Python? Python'da damgaçken zat var. Fundamental'ın özü eğer bir ay mızarp bilir. Ve ondan sonra kalan zatları olsa dine project edip işte pandas has möhüm şerde web scraping var bizde, visualization var. Python'ın dine ödün bilivem, şu konsepti düşünüvem, dine Python kursu alıvem bir küçürecek bir data analyst olduğunu ayak basıp bilýärler da. Yani yukarıda talep edilýän zatlaryň köpüsi dine Python öğrenmek bolýar. Düşündüm. Soňra tip sorapdylar, hepde näçe gün tapaklar kadýa. Ne mysal üçin bir ay diýdiň, soň näçe gün tapak bolýar bir hepde. Hepde 4 gün etdik çünkü öğrenmeli köp sadymyz var, şoň üçin 4 gün etdik. Ana onu bu kursa arkaýyn interaktiv diýipler, men wagtyny aýraýmaly. Kurs okujak bolsaň, hepden 4 güni, kalan 3 günem şo 4 günläp öwrenen zatlaryny näle perewar etdiler da şonu özleşdirmek için değişli wagt diýipler. Soň şulary alapda gelýär. Özüne çagadan ýakady freelance işler. Wapşe data analitika talep edilýän ugur diýdik. Şu talep edilişine görä da bir aýlygy da ýokarmaka IT işgalaryna diýildi. Doğru bilen işleýän bolsa ýokara. Sesiňiz ýuwaş geldi. Başlarsyň. Eşwade işleýän? Estilýär. Doğru bilen işleýän bolsaňyz ýokara alýanlar. Köprek ödäňiz. Yani daşar ýurtdan bir freelance iş bolsa, gatby aýla bar diýip bilýärler arkaýyn. Gatby. Muny soradyk.
Sonuçlar ya sonra götür. Data analist ile business analistin tafawutlanan yerler var mı ya da ikisi soğurda mı ya bağlantılı mı ikisi birbirine? Qat'iy tafawut. Business analist'e siz business question'lara cevap tap veriyorsunuz ve ayrı bir dünya tayyacı. Ve business dünyasındaki adamların inniki adım atmasına siz уже bir yol tap vermeli oluyorsunuz. Уже başka uğrak business analyst. Elbette analiz ediyorsunuz. Yine de şular yalak visualization zatlar ediyorsunuz. Yani konsept başka da sizin analiz ediyorsunuz adınıza has başka business dünyası bilen aramalı oluyorsunuz ve kendi konseptleri var. Doğru. Onda business analistin etmelerde spesifikli şu bir kampanyanın bir businessin maksadına göre özünüz geleceğine daha tayin vermeyende uzak mesafe bir plan düzmüşlerce strateji düzmüşlerce katı kurs tölegli olsa bahas näçe sanksiyon advice diye kurs tölegli diye hava kurs tölegli töleglerini özüm görüngören mekan kurs tölegli umuman 6 aylık kurs data analitika kursu içinde SQL MySQL öğreniyorsunuz içinde Python öğreniyorsunuz web scraping ve başka da bir näçe data analitika dolanabilecek zatlarını Python'a yazıyorsunuz ve ondan da sonra 3 ayım tabloda işlemekte tecrübe kadar yani 6 aylık kurs umumun bakası $300 yönü siz şular ýaly edip bilerseniz kursu biz 3 etapy bölüp birinji etapda SQL öğrenir, ikinji etapda Python öğrenir, üçüncü etapda Tableau öğrenir. Her etapda $100 den etip koyduk. Dadyna garamazdan näme wagtyna we kynlygyna garamazdan $100 etdik. Bu näme üçin etdik? Siz ilki SQL okarsyňyz, belki SQL bilýänsiňiz, bir SQL okaman gün Python okap bilersiňiz. Ya belki Python bilýänsiňiz, SQL bilen Tableau okap bilersiňiz. Şolar ýaly bölüp bilersiňiz. Birinji tarapdan amatda siz üçin Wapşe käbir adamlar şular ýaly bolýar, şu ugur maňa degişlimi data analitika maňa görem diýen sora bolýar. Şoň üçin bir üçe bölmemiz gata amatda siz üçin ilki bir aylap SQL okarsyňyz, hani bir ay ýetişiňizde öz ýetişiňizde bir size degişlimi size göre iş mi şonu ketletlersiniz. Eğer hakikaten hem sizin halayan işiniz olsa, size göre iş olsa ve şu işler alt çıkıp başarıp bileceklerinize göz yetirsiniz, devam edip bilirsiniz de. Şonun için kursu şöyle böldük. Her bölüğü $100'dan umumu $300'lık kurs, 6 aylık kurs. Biz kaçak sular alıp eğer kurs tarafından kursun töleği arada başka da sorularınız varsa cevaplayabiliriz. Men şulardan bir var menşnet geçetmeli, alak geçetmeli. Nähili diýeň ve siz 3 ay umuman kursa $300 berýäňiz ýöne sizin işläp başlandan soň 1 aylygyňyz uje bütün kursdan ýokary bolýar. Size şey diýýärdim. Sular ýaly soragy çykarlar. Mesal üçin 10 adam kursa kap bilýär, ýani 10-sydan iş alýarmy? Misal üçin hemme adam birinciden hemen kursa guturup biljegine inanýan ýöne hemme kim guturman bilýär da, dogry aýdyn, aňsatda lisenlik bir ugram aňsatda, hani ýöne edip bolmajak, guturup bolmajak ugur ýok. Hatda men öz tejribemde de ýaşaýan zatlar edip bolýar, eger hakykatan hem isleýän bolsaňyz. Ýöne yankı iş prosesi, internship, freelance hemme kim almaz. Diňe kursu dolup tutanlara we üstünlikli proyektler tawsyranlara täze biz jogapkärçilikli bir iş almak isleýär. Geljekde şoň üçin saýlap has araňyzdan näme diýilýär, has üstünlikli okanlaryňyzy alarsa kursdan soň iş tapmaga kömek barmy diýen hawa şu arada gurundeşlik edip otyr. Hatda Mekan Jumaýewiň özüne data analist gerek, özüne şolar ýaly bir işgär gerek. Hatda aýdaly biz Mekan Jumaýew aýdaly maňa 3 adam bolsa bolýar diýse, 3 adam alsa
Son bizim özümüzden yol öyle freelance saatlarına başladık şu an. Özümüzde de data analist edip freelance işlerine alıp bilersen gelen bir küçük adam. Yani şoň için esasy bu kurs näldiysen beýle kurslarda garanda yine şu zat size gerek bolsa okanda gerek bolsa okan sebäbi gatgo mümkinçilik soňuna garanti iş alıp bilýänler. Soň sonra öğretmenler Python bilen adam Python kursu okumasa da olarmy başga kurslar okap diýär. Bolar eýdi eka. Näme diýär? Elbette olur yani Python'da şu konseptler bilýän. Diňe Python'ın fundamentini bilenim ýetene diýäňizler data analist bolup işlemek üçin. Elbette. Ýöne siziňiz okumany bilersiňiz eger şu wagtda suratda görýän hemme zatlaryny bilýän bolsaňyz okumany bilersiňiz ýöne eger bilmeýän bolsaňyz diňe Python'yň özü ýeterli däl data analist bolmak üçin. Soň başga näme soralar bar? Soralarınız olsa soralar alalım. Sizin başka aýtjak zatlaryňyz barmy mekanizma? Yok men. Gatwo bizim şu an 30 ýaşlyk video bolupdyr. Gatwo uzatmadan bilersiz. Eger başga soralar zatlar ýok bolsa şular ýalyp kursyň başlajak wagty 1-nji noýabr diýip goýdy ýa-ni. 1-nji noýabrda bolar. Ýakynda indikepde zat eder. Kurslarda ýene bir maglumaty kontent görnüşinde, post görnüşinde paýlaşar. Näme soralarynız bolsa aşagyna ýazyp bilersiňiz ýa-da bizim sosial mediýadaky hesaplarymyza ýazyp bilersiňiz. Mekan Jumaýewiň özüne ýazyp bilersiňiz, hatda Mekan Jumaýewiň öz kontaktynam goýup bilersiňiz. Kurs barada başga soralaryňyz bolsa bize de Mekan'da sorap bilersiňiz. Umuman 1-nji noýabrda başlar. Soňa çelli ýazylyp töleg edip başlar. Zatlaýa bloklar öwrenip Mekan'a kömekleşip üstek bolanyp mukaddia zat edip bilersiň Mekan mysal üçin özü data analist turunu okapdyr. Mysal üçin öňe okapdyr ýa-da özü okap self education etýär. Özü okaýar soň sana interview edip sana internship tap bolup işler bilýärmi? Mysal üçin bizim kursumuzda okumany. Mysal üçin interview etdiňiz, hakykatdan bir zatlar bilýär, zat etýär, soň şonu özüňiz alyp bilýärmi? Elbette. Eger zat bolsa, araňyzda data analist öwrenen okan adamlaryň bar bolsa, zat edip bilersiňiz. Mekan Jumaýew ýa-da bize ýazyp bilersiňiz, biz görüp durarys. Problema däl, ýani eger bir zatlar bilýän bolsaňyz, interview edip internship-lige zat edip bilersiňiz, barlap bilersiňiz öz bilimiňizde. Kursyň başlanjak wagty ýa-ni belli geçdik 1-nji noýabr diýdik. 1-nji noýabrda başlar näsip bolsa. Kursa ýazylmak üçin test geçmelimi diýär. Bu ýaklatdyňyz. Kursa ýazylmak üçin zatlar bolmaly. Mysal üçin IT skills, programmerlemek, fundament ýa-da ingliz dilini bilmek ýalyk zatlar gerekmi? Zat bar endi. Programming skill'a gerek däl diýdik ýa-da bolsa prosesi tizendirýär özüne o diýdik. Ýöne ingliz dili bir pre-derejede, bir ortaça derecede bilmesi möhümdür. Gaty möhüm. Çünki öwrenýän zatlarymyzyň %90-y diňe ingliz sözler bilen. Men türkmençe düşündirýän ýöne ingliz sözler bilen hemmesen bir ingliz programlar we hem diňe inglizçe sorslar gatken, rusçadan tapmasy gatykyn. Hiç kaysından yani İngilizce bolmaları gerek. Pre derecede, o derecede. Onun için test yaptırmak var etmek gerekler ve data analyst olmak isteyen benim fikrimce tam İngilizce biraz olsadan bilyendir. Onu biz zat edelim mi? Kursa yazılmak için ilki pre-intermediate testine geçirelim özümüze. Bolup biler ha. Asıl bu İngiliz dilini bilmek data analistikada belli kurlarda da mümkün de yani data analistikada
hemme sözler tercümesi yok diýipler, türkmençe belki rusça. Menem görýän ruslarda da IT terminlerini kämir tercüme etjek bolanaklar bolşýalar, goýýarlar. Şoň üçin hökmen inglizçesini bilmeli we asyl inglizçe hem için bilmeli. Kursu gutordunuz diýeli, türkmençe okadyňyz, dogry düşünmän gutordunuz diýene gelecekde işlemek için 100% gerek diýipler. İnternetçi ya da freelancer boljak bolsaňyz, ýa-da daşary ýurtlardan bir iş aljak bolsaňyz, türkmen ýagdaýda inglizçe gerek diýipler. Men edilşige de gatnaşyp bilmem kem diýen, ýöne ýene 5 ay soň ýene de şeýle pursat bolsa, men gatnaşsam kam diýen. Şular ýa-da mekan bu birinji data analitika kursumuz bolsa, bundan soň bolarmy? Ýene ýarym ýyldan, 1 ýyldan soň. Onu öňümizde göreriz nesip bolsa. Garanti ýok da. Ýa, bir işlerde olan yetiştirelik Türkmen'de bolca olan, bolca netolka olan. Hatta da demediler, görür bu näil boljagy belli, belki 3-4 sanap bir olan ýa-da ýetişse bir team bolsaňyz, belki olar soň öwreder size kömek edip, olar ýalap variandanma. Görürs ýöne garanti ýok adamlar, häzir mümkinçilikden peýdalanýan bursa ýazylmalymy ýa-da ýokmy diýip duranyňyz bolsa, programist hökmünde maslahat bereýin diýe. Data analyst geleceğin gowy kärleriniň biri, aýlygam gowy IT başlajak diýen bolsaňyz gaty mümkinçilik. Sag bolun ada. Amazon FBA and dropshipping hakynda näme aýdyp bilersiňiz diýe. Tema bilen baglanyşykly ýeri ýok eken, Amazon kursu baradan gelecekde planymyz bar, şondan gürleşer. Ýene de şu kursu täzeden başladarsyňyzmy? Edilşi kursu garanti berip bilen eken gaýnçymy alap başlajagyna ýöne belki bolup biler, belki bolman biler. Bir daha tiplen de ýadardan. Şoat ýazdyrjak bolup görürsiňizmi diýe. Hatta başga soralar bar? Şulat var ýene. İşlep data analystin gününe hili geçýär diýse, yani günde 8 saat hökmeni suratda kompýuteriň önüne geçýär. Ve şu da alsa işlep biljegine, okey, men diýse, onda okasynlarda şu uğra. Şonu gözüňe tutun diýär-de, ýöne asyl äderki wagtda işte de bir aýlykly bir ýerde işleýän bolsaň 8 saat bir ýerde işiň başynda bolaýmaly diýen. Edil freelance'da da edil hem orada däl ýöne köp orlarda da kompýuteriň başyna gatyp köp oturmaly bolýar günüň dowamynda. Şonu gözüňe tutarsaňyz diýip umyt etýän. Başka soralar ýok bolsa, ýoş jemle bereliň. Gaty gepleşik boldy. Gaty gol mümkinçilik. 8 saat işten soň näçe kazanýar diýär. Ýani belli bir jogap gelmedi, ýöne şular ýaly aýdyldy da $300 kursu kessesini ýalap kazanýar diýdi. Zatdan soň data analist bolup men gözüme şo $500 zat minimum kazanýaňy diýip kiretdim şo taýdan. Olam diňe başda diýen. Ýa soňlugy bilen näle IT sferasyna şular ýaly junior, middle, senior diýen. Juniorlar $500 töwerek kazanýar diýip kiredýän men. Junior diýene bagly. Yani $500'dan ýokary kazanýar elbetde ýöne nähili diýen gowy kazanýar. Belli bir san bermek doğru değil. Nähili onu işte iş alýan ýeriňe bagly. Senin edip bilmeyişine bağlı. Sen nähili mission bir wadaly ötýän şoňa bagly. Çünkü bir team olup işlenden soň sana belliýän zadyň kynlygy, kyndalygy bar da, pointu bar. Ya IT sferasyna men öz tejribemden gören zatlarym ilkinji işiňi alyp bilsen, sen ýem zadyň diňe galyp gitýär, aýlagyň beýleki işlere garanyndan sen ýylda tejriben gallygyça sen aýlagyň galyp gitýär, ýani bir belli bir
pul muhtarı yok da şunda duranok IT sferasına aylıklar yine tecrübene göre kalıp gitýär. Yani erbertel eğer okap öğrenip işlep bilseňiz hatda onu näme mekan gatnaşygyňyz üçin köp sag bolun. Bular ýaly kurs ötürkmençe birinjige dek görýän mena dogry aýtsam IT sferasyna umuman IT sferasyna kurs az görýän ýöne data analitikada seýrek we täze zatlaryň uğurlaryň birde. Şoň üçin köp sag bolun şular ýaly türkmenlerimize mümkinçilik döredýäniňiz üçin öz bilimiňizi paýlaşýanyňyz üçin siz üçin bilýän ädir bu kursdan galanýan zadyňyz hiç zadan däl ýöne ýene de şonda da bir zatlary öwretjek bolýaňyz, adetjek bolýaňyz. Köp sag bolun gatnaşanyňyza. Hemme kursa ýazylyp okujaklara da üstünlik arzu etýän. Näme diýen, hemmeňiz öz durmuşda ornuňyzy tapyp, öz işiňizi gowarýan işiňizi tapyp, bagtly bolmak hemmeniň meselesi diýen. Sözü mekana geçireyim. Bayağı çok şey etmemeli. Senin platforman kömür edýär. Böyle foldayas. Böyle. Sağ olun. Sağlıklı görüşelim. Emme